98-nji jelese Tefsiri Kurandan we on bäşinji jelese Sure Aly Imrandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Sure Aly Imrandan dersimiz gelip ýetgili 21-nji aýat. Innellezine yekfurune bi ayatillahi we yagtulunen-nebiyyine bigaýri hak we yagtulunellezine ya'murune bil kisti minen-nasi febeşşirhum bi'azabin elim. Öňki tertibimiz ýalak, öňçe aýatyň özüni okyp, soram aýatyň sadaja terjimesini aýdyp berip, soram inşallah açyklamasyny aýdyp berip, ahyrda ýamaşan ýene inşallah terjime edip berer. Innellezine bişek olary ki yekfurune kafir bolýarlar bi ayatillahi Allah Taalanyň ahkamatlaryna we yaqtulune öldürýärler en-nebiyyine pygamberleri bi gaýri hak binahak öldürýärler. We ýagtulunellezine öldürýärler ol bir adamlaryny ki, ýa'murune emr edýärler bil kisti bi adyl, ýagny şerigata görä. Minennäsi adamlardan, adamlardan diýşiň görende, ynsanlardan-da, jynlardan-da fark etmeýär. Şol jynlaryň-da musulmanlary bar. Febeşşirhum bi azabin elim Allah Taala aýtýar, buşluk ber şol adamlary ki, şeýtýänler olary bir azaby dertnak edýär. Awal başdan Allah tebarek we taala Rabbimiz sada olar eke kafir bolýarlar diýipdirler. Bi ayatillahi Allah Taalanyň ahkamatlaryna. Kafir bolmaklyk näme form bolýar? Küllen kabul etmesizlik bar. Ýa musulmançylykda kafir bolmaklyk bar, näme form? Haýsy bir Hudaý Taala bilen pygamberiň açyk Kuranda, hadysynda bir diýanatyň bir gerekli zady diýip goýan zadyny inkar etmeklik bilen, ýa diýanat orda musulmançylykda sogap diýip aýdylýan zady masgara etmeklik bilen adam näme bolýar? Kafir bolýar Hudaý saklasyn. Onda men şurada bir söz açasym gelýär ki, şu biziň öz türkmen il aramyzda hop Biziň türkmen il adamynyň gadymky hüjrämiz türkmen ilde ki şol ýokary wakada otada oň adyna näme diýerler Kerim işan. O mollamyz bar ahym Fezai Mezaride kän gelip gürrüň berýär. Şolaň obasy, şoň dädeligi, şolaň jaýlary. Diýseň ojak bar ahym bir 130 ýylda mundan owal. Awwalky hüjre ki türkmen ilde gurlupdyr, din diýanaty ösdürmeden üçin şo hüjre. Ondan owal türkmen sähra näme görmüşdik? Bir giň ýatan ýaýlak tutardy. Bu tada Türkmenistan ýok, bu tada başga bir zat ýok. Hemme şeýle, jozbe näme? Iran tutardy. Olam türkmen o zamanda mal bakyp beren adam. Köpüsi goýun, at saklaýar, sygyrda bolsa bar, düýe-de kän. Göç-ha göç. Ýaýlyga göçýärler, gyşyn beýläk göçýärler, tomsyn beýläk göçýärler. Kän metjit, hüjre, aňry, bäri kän biziň aramyzda ýok, ýagny o zamanlarda. O arada sen ahun tagsyr sanada bir gürrüň berende, jynazaňyz üç gün porsyp durýardy, ahun molla tapmaýardyňyz diýýär-de. Ýa meň öz dädem Molla Kadyry taraw okyma bolanda, şu Araz aýda nirden niräk äkiderlermişik ýagny. Şunda näme delil, ahun molla beter azmyşyk diýýän. Türkmen mal gara bakyp bilen millet ştam türkmenleri elbetde. Başga ýeriň türkmenleri parh etýär. O Seljugyly-da türkmen, Osmanlyda türkmen. Emma ola ylmyň, diýanatyň, zadyň gaty bir awwaldan içindemişik olara. Ibn Juzi rahmetullahi aleyh türkmeniň ulamalaryndan. Allama Şami rahmetullahi aleyh kala Türkmani diýip mahsus bir türkmen alymdan at tutýar. Emma şu biziň türkmen il aramyzda ştada, soňram hulasa şu rus bilen Afganistan musulman doganlarymyz uruşýar. On hulasa näemni bolup kän bärik göçä göç bolýar. On şu Afganistan musulman doganlarymyzdan da kän şu waka Ahun molla gelipdir. Adam şu wagtda bar türkmen Afganabat bar. Afgan ahunlar ol käni men oglankam bilýärdim. Onsoňam köpüsini gynhalyk çykaryp goýberdiler olaň. Onsoň şu türkmen ilardy Hywa diýdi, Buhara diýdi. Şu biziň türkmenlerimiz şo tarlar bilen, şu zatlar bilen aşna bolýarlar. Onsoň şunluk bilen biziňkilerden-de belli-belli ulamalar, zatlar şeýle Hywa, ki Türkmenistanyň içinde, Buhara aňyrda, şo waka okymana gidip, ahun bolup. Şu suratynda öwrülipdi türkmen ilatyna metjit, jymga, jamaat şu zatlar orta gelýär. Ýöne şu wagtky görüp duran ýagdaýymyz türkmen ilimiz diýanat taýdan ösenak. Ahun mollamyz käneligli, metjit käneligli, jymga käneligli, gürrüň berýän käneligli, tefsir klaslar käneligli, karyçylyklar käneligli, mollaçylyklar käneligli, beter käneligli ha. Ýöne diýanat ösenak, hejabymyz öwe gidenak, sakgal goýmamyz öwe gidenak, Aýal oglan uşaklarymyzyň ýüz örtüp-de hijaba girmese o gidenak, ýalan aldamaslyk ýok bolup gidenak, fähşa munkeratlar aýrylyp gidenak, gyjak dutar gitarlar köpelip barýar, at çapgyda gumar zatlar aýrylyp gidenak, it uruşdyrma, horaz uruşdyrma ýene bir zatlar fesat bolsa günbe-gün köpelip barýar, metjitler-de bu taýdan günbe-gün boşap barýar, ahun molla jamatdan-aý el çeksen-aýt, ahunyň dogrusy bolarmy diýip-de barahym Şeýdip-de diýanat ugurdan ýigrenip bilenimiz käneligli. Oň üçin elleti näme? Näme şeýle bolagşy? We-de biziň türkmen il aramyzda biz näçe jamaat? Ahun, molla, heleý, erkek biz näçe jamaat şu türkmen sährada? Bir-ä nagadarlar aslynda bile nakla hiç zat bilýäňmi? Neýin din näme, diýanat näme, hijap näme, namaz näme, halal näme, sen hiç zat bilmeýärler ýani. Gezip ýerler ýöne. Hiç bir diýanat we tälluk ýok adamlar bar biziň aramyzda. O ýyldan bu ýyla içer maşgala bolup maňlaýyny bir Hudaýa secde etmeýänler bar biziň aramyzda. Bir jemaat bula. Ne gadarlar da ola şi bedgat ýörtýän musulman doganlarymyz bar. Bular bilýärler. Amal etmeýärler bilýän zatlaryny. Hem şu okylýan kitap bir kitapda biziň kitaplarymyz şu bütün Türkmenistanyň ahun mollaçylygy bar. Hywa bolsun, Buhara bolsun, şu Henefi mezhep men diýýän bolsa bir zat okaýar. Hem bir jemaat bar biziň aramyzda bilmän duran akla. Ýöne amal etmeýänler. Amal etmeýänler kitaba jaýynda, dogrusu kitabyň tersine amal etýärler olar. Hudaý Teala Kuranda ýa Alhamda bar Alhamda. Alhamda üç jemaat bar da. Wah ahyrky wela zalin gomrah olar. Din näme, diýanat näme hiç bilenok olar. Ýola çykypdyrlar. O taýda äsli tefsir Mesihide, musulmançylykda-da şu jemaatlar diýip aýtýarlar. Om o birden magdub aleýhim bilip etmeýärler. Ki, sen hakda şi bidgata mubtala bolup, bilip durup etmeýärler, çemen bolan her kim bolsun magdub aleýhime girýär. Nagadar da ähli hakdan bil okuýan, ugurdaş, pikirdeş, ýöne ola-da bilýärler. Amal etmeýärler. Aýtmaýarlar dem. Täze amal etjekleri-de garşy. Ýamanlap, zat edip, tontok bir zat diýip, hemme ýogam bir ýerden oky gelipdirler. Az jemaat bar biziň aramyzda ki aýtsynlar, diýsinler, amal etsinler, başarsa dogurdurjak bolsunlar. Az jemaat bar biziň aramyzda. O zaman aýtjak bolýanym, ýani türkmen il arada şu äsli elleti ki diýanat ösmeýär, ho bilmeýänler bilmeýär. O ähli bedgat da bilip amal etmeýär. Olardan näme hantaman bar? Olar ki küllene sürgüni şeýle. Olar goňşy 50 müň tümenler orta gelýär, olar şondan geçirmän geçýär. Olar kom müşkil niräň bilýärler? Hakyň nämeligini bilýärler? Aýtmalygyny bilýärler, ýöne amal etmän gezip ýärler. Belki ol amal etmeýänler goşulyşyp gezip ýärler. Olakan belaň ojagy şada ýani. Diýanatyň dargamaklygy nirden başlaýar? Diýanat ugur nirden dargap ugraýar? Pygamberimiz aýdypdyr şony. Awwalky jarakda. O olakan saýa taman, taman saýa bar. He? Olakan. Taman saýa bar. Otlanjak bolsa nirden öçer? Birden süýşeden başlaýar dagy. Soram otlanýar, diýe soram diýe öwne geçip bolmaýar oň. Kyn ýaty öwne geçmekden. Agla tozana salýar külli obany. Diýanat ugurda-da ol bir adamlar ki haky bilýärler, haky aýtmaýarlar, haka amal etmeýärler we amal etmeýärler bilen bile ugurdaş bolýarlar. Şol adamlar diýanatyň dargamaklygynyň barahym başy şolardan başlagly. Pygamberimiň hadysy bar. Inne awwala ma dakhala naqsu ala bani Israil. Awwalyn kemçilik ki bani Israililere geldi. Diyanat ugurda. Ne yaparım? Ennehu kana racul yalqa racul. Bir birini görerdi diýär da. Alym bolsun, molla bolsun fark etmeýär. Bir bilýän adam bar, bilmeýän adamy görýär. O zaman görýär, sigar çekip dur, arak içip dur, tirek çekip dur, äkerde vurdurýar, jaz vurdurýar, sakgaly syryk, hijaby ýok, dadan diýen gidiberdi. Tanamadan kän. Jamaada bilmeýänler bar. Bilýänler bar. Amal etýänler bar, etmeýänler bar. Indi şu amal bilýänler bilen etýänler bar da indi. Şolar bir iş etýärler diýse Pygamberimiz näme etýär? Oňa görýär günäkärler diýip, ýakulu ýa hada falani ittaqilla Allahdan gork. We da' ma tasna'u bihi. Bu edip beren işiň näme? Bu sigar näme? Bu nas näme? Bu tirýek näme? Bu ekadun näme? Bu daran diýen köýnek näme? Bu näme? O näme? Munyň näme? Dogry däl. Fe innehu la yahillu laki laka. Saňa şi halal la. We da' ma tasna'u bihi. El çek mundan diýip aýtýar. Hop aýtdy diýdi, tebligatda da gulagyny sallapdy ony. Thumma ýalkahu minel gad ertir ýene görýär. We huwa ala halihi eýni öňki tirýegi bilen, ekerduny bilen, bihijabydy bilen, bethijabydy bilen, şol öňki tertibi bilen ol. Fela ýemna'hu zalika ýekun akilehu. Onuň eýni şolny ýa aýtmadyk ýalak, o-da eşitmedik ýalak, ha, şo oturyp şo iýdi, içdi, şo bilen bile boldy diý. Goşulyşypdyr-da ýagny. Ol wagty ki felemma fa'alu zalika Pygamberimiz näme diýýär? Wagty ki şolar şeýtdiler, zaraballahu kuluba ba'dihim bi ba'd. Ýüreklerini gatyşdyrdy diýýär adam. Indi gawy adamlaryň ýürekleri Hudaýdan gorkýar. Hudaýa ýalbarýar, Hudaýyň razyçylygyny gözleýär, gözi ýaşly bolýar, doga etýär, metjitden galjakýar, halal gözleýär, haram gözleýär. Höwre hassas. Wagty ki gawy adamlar, amal edip bilen adamlar, teleke adamlara amal etmeýänler goşulyşdylarmy, Allah ýüreklerini gaçdyrýar diýýär. Indi şo Teleka, gawy adamlaryň ýürekleri Hudaýdan teleke etjek diýýär adam. Ýürek üýtgejek-de. Sure-i Safda gelýär-de, Felemma zagu ol wagty ki şerigata görä bolmadym gyşardylar. Azagallahu kulubahum Allah Taala olaryň ýüreklerini gyşartdy diýýär. Onuň özi bilip durup da etmeýänler bar. Felemma zagu ol wagty ki gyşardylar şerigata görä amal etmeklikden haýsy bir zat gereklendi. Adamdan gorkupdyr, abraýyndan gorkupdyr, mugyýetinden gorkupdyr, şahsyýetinden gorkupdyr, dünýesinden gorkupdyr, kepden gorkupdyr, her bir fark etmeýär. Felemma zagu ol wagty ki gyşardylar, näme bolmasam. Azagallahu kulubahum Allah Taala olaryň ýüreklerini gyşartdy diýýär. Dige ýürekler gatyşýaşda-da, gawy adamlaryň ýürekleri eý şu telek adamlar ýalak boldy diýýär. Ondan soň näme boldy diýýär. Soram diýýär, Hudaý Taala şolar diýýär lanat etýär diýýär. Loňoýnel Pygamberimiz aýat Kuran okaýar. Aýat Kuran Mesihileriň, Ýahudileriň hakynda ýene. Pygamberimiz soran näme diýýär? Sizde eýni şu bar diýýär. Aýat Kuran näme diýýär o-da? Loňoýnellezine keferu kafirler lanet edildiler. Kimden? Min beni Israil, beni Israilden ala lisani Dawud we Isa ibn Meryem, Isa aleyhisselam bilen Dawud aleyhisselam dilinden Olar ýeke şyparym bilip durup amal etmäpdirler, amal etmeýänler bilen hodumany bolup akgajan-da wakgajan bolşupdyrlar, goşulyşypdyrlar. Wagt ýeke şolar şeýtdiler, iki pygambaryň dilinden şolar lanet edildi. Näme üçin? Zalike bima asaw we kanu ýa'tedun. Olar nafermany etýärdiler. Ýöne şi bela öz bolup ýörşlerinden geldi diýip aýtjak bolýar Hudaý Tagala. Zalike bima asaw, şu beňki başlaryna gelen bela, gelen lanat, öz nafermanylary derekli. We kanu ýa'tedun, zor şerigat depelärdiler. Kanu la ýetenahawna an munkar, telekeden gaýtarmardylar, belki goşulyşypdyrlar. Onda näme Hudaý Taala? Lebi'se ma kanu ýef'alun, ne bela telekeçileriň etýän işleri diýýär. Pygamberimiz näme diýýär soran. Kelle hergiz beýtmeli diýipdir. Wallahi la ta'murunna bil ma'ruf. Allah bilen kasam hetmin ýagşa çagyryň diýýär. Ve la tenhunna anil munkar. Hetmin sizi telekeden gaýtarmaly diýipdir. Ve la ta'khudanna ala yedi zalim. Zalim o diýki ylmyna amal etmän no şerigata görä-de şoň elinden tutmaly. Ve la ta'tirunnahu ala haqqi atra. Çepden haka getiriň diýipdir. Ve la taksuranna eger şeýtmeseňiz näme? Eger şeýtmeseňiz Ew le ýadribannallahu bi kulubi ba'dikum ala ba'd. Siziň ýürekleriňizi gatyşdyrar diýýär. Summa ýel'anukum kema la'anhum. Eýni Beni Israiller Hudaýa lanet etişi ýalak, siz ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de lanet eder diýip durýar. Awal kemçilik nirden gelýär? Bilýänler bilen bilmeýänler goşulyşýarlar. Şo taýdan mahym äsli betbagty şo taýdan gelýär. O-da alym bolman gürrüňde. Bilmeýän gürrüňde bu taýda. Palany alym näme üçin jogap berýär, falan hüjresi bar, oň gürrüňde pygamberimiz amal etmeli diýipdir şada bilýäňmi? Goşulmaly däl, dogruly dogry durmaly diýýär. Oňa çok bolýan şo biziň türkmen salamynda diýerdi şo. Bilmeýänler bilenak. Bilýänler amal edenak. Täze amal etýänlere garşy. Üç tane bir mysal olsam bolsa ilerlekem üstadlar. Bu tane bir tane ine, bir cemaatçy. Bu taze inen iki cemaatçy. Bu tada inäleken bir jamaat. Bula bedgat edip bereli. Kän jamaat türkmen sährada. Ortada haky düşünenler bar. Gidip okyp gelipdirler. Bula da bilýärler ýöne. Bula bilýärler näme nämeleri. Ýöne bulara goşuşýarlar. Bu tada arassa jamaat bar inäleken. Aýtýarlar, diýýärler, özleri dogry durýarlar. Indi asyl bolmasa näme? Şu bilýänler hop aýdyp bilmän olar zany, haýsy bir ýagdaýda şu bilip aýtýanlara kömekçi bolmalydy bular. Ýok, beýtmediler. Bular ki bilip durly haky gelip bu bedgata goşulyşyp, ol hak aýtýanlara höý beýtme, heniz wagty däl diýip olara säk etmän durdular bilýän, ýamanlap, Nagadar güruh bar diýip çykaryp bilýäň. Ertir kyýamat günü şul adamlaryň haly näme bolar? Pygamber Hudaý näme diýýär? Bilip durup amal etme goşulyşan adama näme diýýär Hudaý Taala? Lanat bar diýýär Hudaý Taala. Pygamberimiz şeý diýipdir. Biziňkiler nädip kesip Biziňkiler amal edenak. Aýdan da ýok. Goşulyşýarlar, täze aýtýarlar bilen bar tarap. Nädip kesip ýaňy diýip bilýäň? Ama çok bolýanym biziň derdimiz şol. Ne hadisde gelýär? Zekeren Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem şeyen. Peygamber aleyhisselam bir höwre bir gorkuzýan zat aýtdy diýýär-de. Näme ol? Zäke inde awani zehabil ilm. Şu wagt ylmyň göterilmeklik wagty geldi diýipdi Peygamberimiz. On Hazreti Ziyad da rawi kultu ya Resulullah we keyfe yezhabul ilm? Ylym näme form göterilmeli? We nahnu nakra'ul Kur'an. Biz Kur'an okaýarys. Biz olar Kur'an okymady, biziňkiden fark etýär. Olar düşünip okaýarlar. Pygamber hadysine düşünip otyrlar. We nukrihu abnana, oglan-uşagymyza biz okytjak, olar-da oglan-uşagyna okytjak, ne forum ta biz ki şu forum bolup gitjek kyýamat gününe çenli ne forum biziň aramyzda ylym göterilmeli, bilim göterilmeli. Pygamberimiz oňa sekiletke ummuk Zyýat diýipdir. Eneň seni ýitirsin diýipdir, täjjüp ketdi. Aýtýan gürrüňiň näme sen diýipdir. Men saňa bir höwre alym, fakyh adam diýdim Medinede diýipdir. Görmeýäňmi diýdi. Aweleyse hâzihil ýehudu we nesara. Ine görme şu ýehudi nesaralary. Mesihileri görmeýäňmi? Ýekraune Tawrata wel Injil. Injil Tawrata lap şoňkuna bak bilýärler. Emma näme? La ýa'melune bi şeýin mimma fihima. Bilmeýän gürrüň däl diýýär Pygamber aleyhisselam. La ýa'melune bi şeýin. Amal eden hakda diýýär, bilýäňmi? Gürrüň näme diýse amalda et. Allama Molla Kary rahmetullahi aleyhi şeýle näme diýýär? Şu ýani ylmyna amal etmeýän adamy nezele nezzelel alim ellezî la ya'mel bi ilmihi. Pygamber Hudaýdan ştaýa diýýär, ol alymy ki ylmyna amal edenak, şoňa jahilli bi menzil jahil jahylyň diýe mertebesinde goýdy diýýär. Bel menzilu al himar yahmilu asfara. Ol alymy ki bilýär amal edenak, ol eşek diýipdir, ýükleşek diýýär. Ýükleşekdi. Bel ulaike kelanam heýwan ýaly, bel hum azal heýwan ene pes şol diýip Hudaý saklasyn. Biziň öňünden çykyp tagsyr falan beýle şeýle diýseň diýäge sen tagsyr. Pygamber Hudaý sen eşek diýipdir bilýäňmi? Kuranda we ylmyň derejesi, ahun mollaň derejesiniň göňlüne gürrüň ýok. Pygamberlerden soňra iň uly makam şonuňky. Pygamber bu da diýen ýazan haýsy? Ol iki ylmyna amal etdi. Şerigata görä bolýar. Şerigata durýan alym. Emma şu eger şerigatyna durmasa Hudaý Teala Kuranda näme meňzetse gawy? Ite meňzedipdir. Dilini sallap duran it. Eşege meňzedipdir, ýükli eşek. O zaman hesap etsade we Sure Araf 176-njy aýatda Allah Teala şu ulamalar ki ylmyna amal etmeýänler ite meňzetýär. Sure Jumada da 5-nji aýatynda ýükli eşege meňzetýär. İşte biraz oýlan. Şu biziň ahunçylyklarymyzda. Şu ahunçylyklarymyz bar. Şu biziň ahunçylyklarymyzda we Hudaý Taala ol iki alym edipdirsiň, okydypdyrsyň, hakka aýt bilýä, şu ylmyna amal etmän duran adama Hudaý Taala eşek bilen it diýen bolsa, okymadyk adamy atyn ýyla bir gelipdir, ýyla iki aý gelipdir, bilmeýän bir ýylda üç aý gelipdir, aslyn hiç zat bilenak, şuny ahun alym diýip jama täl bermeklige näme at dakmaly? Hudaý Taala bilip amal etmeýäne eşek diýipdir, it diýipdir. Oňa näme at dakmaly? Mutlak bolýanym biziň şeýle diýanatymyzyň ýykylmaklygyna kim sebäp? Bilip amal etmeýänler. Bilip amal etmeýär diýemde bar, fakat ahun ýadyň uçmasyn. Ferezen, seni aýallygyň, seni erkek, öz eçer maşgalanyň hijabyň bar. Bir hijap bilen gatnaşma. Salam aleyküm we aleyküm selam. Nesihatyň bar, Hudaý saklan sen bilen gezmeden diý. Şoň toýuna barma. Şoň ýene bir zadyna barma. Teleke bilen ýoldaş bolma. Hak men ahun molla diýýär-da. Men şo jamada görýän-da. Dänesi klipsik görüp görseň akdy sargatda gelipdir, hasada gitipdir. Ýanyna gyzy. Aslynda mara wel mätel ýani. Bolup berşi kafire meňzeş. Diýenini edenak diýýär. O diýenini etmeli. Seň ogluň ýa seň gyzyň şu öýdäki duran ýarty kise tüwini malahym deşip-de iç haýatdan aýyrjak bolsun, gözi sen näme bolup çäbelenýär şoňa? Etýämi edenakmy? He? Diýanatyň arzysy ýokdy, imanyň arzysy ýokdy. Aý edenak. Özüni öldürse öldüramaly. Sen seň şu wagt gyzyň ýa ogluň ki şeýdip gelip ber, bar şu seň maşynyňy oturjak bolsun. Sen şoň öňünde durarsyňmy ýa durmarsyňmy? Ýa aý özüni öldürse öldüramaly, maşyny otlasa otlasyn diýersiňmi sen, he? Çokunýanym omara gaýym duraýdy. Ýogsam Hudaý Taala ine kim bolsun ahun bollan gürrüňde. Her kim bolsun ylmyna amal edip, amal etmese, Hudaý Taala it ýalak diýipdir, eşek ýalak diýipdir da. Men alym bolmakda şert däl ýani. Onuň şu taýdan o-da innellezine yekfuruna bi ayatillah bişik olar ki kafir bolýarlar Allah Taalanyň ahkamatlaryna inkar etýärler. Şu ady musulman bilýän hijaby inkar edildi, sakgaly inkar edildi. Nagt diýanat barasy inkar edildi. Şu gün bir ýerden görüp näme sorsa gowy. Ahun aga diýýär, zeň urdy biri şu gün. Hä zeň urdum almadyň aýalymy eşitdirjekdim men diýýär. Soragy näme? Men diýýär aýalyma aýtýan diýýär, bajama salamlaşma diýip aýtýan diýýär. O da gaýtam bajama elleşipdir diýýär. Sen şoňa bir zat diýsene diýýär. Men şoňa salamlaşma diýemde diýýär, şu ýene salamlaşýar diýýär. Men-de diýdim, sen şoňa salamlaş diýseň-de, şu salamlaşmaly däl diýdim. Sen eger aýalyňa höküm etseň, hawa men bajam bilen salamlaş, bajam oglan salamlaş diýseň-de salamlaşmaly däl. Şu ola saňa namährem, näpom jüret etýä, ýumşajyk elini biriniň namysy başga biriniň elinde goýmaly. Şu jire bir düşümsizlik bar biziň aramyzda. Sebäp kim? Sebäp belli jogap. Şu ahunlar iki ylmyna amal edenak. On bir iki aýada bardym gelnejeň bilen. Asyl zenana jamatyň aýat aljak diýip oturmasy dogry däl. Men şu enem aýrylsa, daýzam geler, aýal doganym geler, ýakynjaklarym geler. Başga obaň heleýleri hümmürde-hümmür aýat alyp bermek dogry däl. Şu biziň oturmamyz dogry, heleýleň oturmasy dogry däl, olaň-da gelmesi dogry däl. Bir wagt gelse geler soram, telefon gurar, SMS iberer. Soram ýol düşse gelasyn, birine aýat bolup çyksa-da, Onsoň men bardym, wagt geçdi bar bolanda. Onsoň gelejegiň üçin içerik girsin zenanlar diýdim. Onsoň men içerik girjek bolýan gapyda bir üç-dört sany zenany zol güýme semen etdi. Men aňladym, hä şular men bilen salamlaşjak bolýarlar. Onda öýüň ejesine diýdim, falan näme diýdim, girsin şular öýe diýdim. Şular men bilen salamlaşjak bolýar diýdim, bu da dogry däl diýdim. Girsin öýe diýdim. Orada hemme şimek wideolardan gözýän heleýlemişdikler. Şolary kim öwretipdir? Ahun bilen salamlaşmany şu ahun öwretipdir da. Meger mährem bu bize? Ýok, mährem däl. Aýtjak bolýanym, belaň ojagy biz ulamalar eke amal etmesek, millet hem bilenok. Millet kim? Oň diýanat näce etmeli? Sözüň gysgasy jogap. Türkmen ilatyda diýanat dargap barýar, hijap dargap barýar. Näme diýip? Başy ulamalary, adamlary, zenanlary eke öz bilýän ylmyna amal edenak, amal etmeýänler bilen ýoldaş bolup, sypydaş bolup, seferdeş bolup, şeýdip gezýärler. Men diýmeýän ki, salam aleýkum gat edýär, dogan gardaşym salam aleýkum aleýkum salam. Nesihatym bar, ýöne Hudaý saklasyn, men hem bilen bile gidibiljekge, seň toýuňa barybiljekge, sen palan edibiljekge. Hudaý Taala dogry durmaklyk. Günäkär bolmaýanmy? Her kim günäkär bolýar. Bu insanda bolýan zat, emma günäkärlerine ugurdaş bolmaklyk mi gaty bir bagyşlanmajak zat. O Hudaý Taala pygamberi lanat bar diýipdir başymda bilýän. Hop, barýar diýesimiziň yzyna. Ve yaqtulunen-nebiyyine bigaýri hak. Olar iki kafir bolýarlar. Soňram näme etýärler bular? Pygamberleri öldürýärler diýýär, we nahak öldürýärler diýýär. Pygamberleri öldürýär diýmeklikden, hop, aýaty Kuran pygamberiň wagtynda inipdir. Pygamberiň wagtyndaky pygamber öldürilen hak. O Hudaý Taala ýehudilere, mesihilere siz pygamber öldürýäňiz diýmesi näme? Onda iki jogap ulamalar beripdir. Biri şyla öz ötenleri, geçenleri öldürilen pygamberler bar, ýehudileriň ellerine, mesihileriň ellerine, şoňa razyymyşdyk şyla. Oturyp gürleýän ha, meň kakam palan pygamberi öldürdi, meň kakam ony öldürendir ha, biz pygamber öldürenlerdir ha diýip öz ýanyndan özi paňkarlaýanlaryn. Şol ötenleň-geçenleň eden işine razy bolansoň, onda-da eýni şo günäde şerik bolup durur diýip. Ýene bir tefsirde gelýär, "Ve yaktulunen nebiyyin" pygamberleri öldürýärler. Şu pygamber Hudaýyň wagtyndaky ýahudylar pygamberleri öldürmekden alada etdiler we ahyrda-da şol öz pygamberimizi öldürdiler. Şol näçe tarap kast etýärler pygamber Hudaýy öldürmeklige, depesinden daş oklamaklyga, ýene bir zat etmeklige. Ahyr başarmaýarlar, bir zenanaňysy bilen pygamberimize. Goýuny sem guýup iýdirýärler. Pygamberimiz agzyna urany şol bir çeýnäp ýuwdupdyr da biraz. Et kepledi diýýär otam. Et kepledi diýýär, Resulallah maňa sem bergil diýip diýýär. Näçe nefer sahabe şonda şehit bolýar. Şol pygamberimize berlen sem ahyrda zor pygamberimiz wagt-wagt kellesi agyryp, wagt-wagt şoňa ezýet bolup, ahyr şo sebäp boldy diýip pygamber Aleyhisselamyň ölmekligine. Biziň pygamberimiz hem şehit hem bolgulla. Ebu Ubeýde diýýär, En-nebiýü şehit diýýär ahyn şo. Biziň pygamberimiz şehit hem bolguly. Kim şehit etdi? Kim öldürdi? Ýahudiler öldürdi şony. Şo taýda sem bereni, soňra hem ölmekden sebäp bolýar. O zaman aýtjak bolýan Allah Taala ştada we ýaqtulunellezin we ýaqtulunen-nebiýine pygamberleri öldürýärler diýýär. Şolar ýahudiler, mesihiler, has ýahudiler pygamberleri öldürerlermiş. Indi bir sorag bar. Ine kim siz eşýäniň şu wagt bir rebaise tohmy tizini de ýokaşýar. Biri antisse ýedi pyşdyny geljegini haraplaýar. Eşýäňiz dämi şony? Tohumyň haraplaýar. Hop, oglanlaryna näme tagsyr bar diýende hem. Gürrüň şada göde, wagty oglan ulalsaýa da, dädesiniň ant içenini eşidýär. Oglun gurşanyny eşidýär. Bilip du. Bilip durup ýene dädesiniň nebsiniň ugruna taby bolsa, o-da eýne näme bolýar şada? Şerik bolýar. Şoň başyna gelýär, bela onuň başyna gelýär. Düşündirip bildimmi? Hadysda şoparyň gelipdir, rowaýatlarda şoparyň gelipdir. Wagty oglan şok ulalanda şu ene-ataň eden günäsine, iýen haramkärçiligine, haramhorçulygyna, haýsy bir suratynda nahakçylygyna eşidýär, düşünýär zanyny. Indi el çekmese, el çekseke nejat tapdygy. El çekmese olary-da şoň başyna näme etýär? Aýny şol ene-ataň eden haram işine razy bolanlygy gerekli, şolaryň-da başyna şopar näme bolýar? Bela gelýär diýýär, bilýäňmi? Hop, aýatyň öňünde näme diýýär Allah Taala? Wa ýaqtulunan-nabiyyina bigaýri hak. Nahak pygamberleri öldürýärler diýýär. Nahak diýmesi näme? Onda gürrüň şuň üstünde, şuň öldürdi bilýänmişik şu pygamberleri öldüripdi, nahaklygyny bilýärlermişik diýýär-de. Nahaklygyny öldürdi bilip etýärlermişik ýani. Bir tefsirde şeýle gelýär. O bir tefsirde näme? Ki mabada bir şey adamlar şuny düşünemadyn ki, pygamberler şaý bir iş eden bolsun, Osam öldürilipdir-de, ýok, Hudaýdan bigaýry hak. Pygamberleriň hemmesi öldürilipdir, nahak öldürilipdir diýe. Şony aýtýar. On pygamberden hadysynda gelýär ki, Ýehudiler, Ben Israil bir günüň içinde, o zamanda pygamber kämişdik, bir günüň içinde ertiden ta bir sagada 43 pygamber öldüripdirler. 43 tane pygamber. Otam şolara 112 nefer-de iman getirýär, dawatyndan, zadyndan. Olar da şu näçe üstüni öldürýärler, jemen 155 neferi öldüripdirler diýen. Şijire şola Hudaý saklasyn eli gana bulaşygyly. Sen şu şu ýahudileri görýäňä? Rehm şabagat hiç zat ýokdur näme? Şu tohmy tişlerinde şo parym bir nuhusat, telekeçilik bar. O şola da özi şoňa razy. Şeýdip-de ulalýanlar, şo derekde şolaryň ýüreklerinde şu form hiç bir rehim-şepagat diýen zat ýok ýaly. Onam Ve yaqtulûnen-nebiyyîne bigaýri hak öldürýärler pygamberleri nahak. Ve yaqtulûnellezîne ya'murûn öldürýärler ol bir adamlary ki emr edýärler bil qisti edalata diýe. Minen nas adamlardan. Ynsajyndan ýani hak aýtýan adamlary öldürýärler diýe. Indi Allah taşlap pygamberler diýdi. Soňram kim diýdi? Ýagşy açaryp ýamandan gaýtarýarlar. Kim ol ulamalar bolýar aslynda. Ol pygamberleň iş jagynda kim geldi? Ulamalar geldi. Şu dereje ulakan. O taýda Allah Taala şehidallahu ennehu la ilaha illa huwa wal malaikatu we ulul ilm. Allah Taala tawhidine şaýatçylyk berýär. Perişdeler de şeýle we sahibany ilm diýip aýtdy-da, ýani pygamberleň yz ýanyna ulamalaryň derejesiniň hakkani ulamalaryň derejesiniň Beýikligini Hudaý Tagala şada diýşi bilen sabyt edipdir diýýär, bilýäňmi? Otam şada aýtýar, Belahat derin zaman, der ummet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Haty şu zamandaki şu ummatda pygamber pygamber geljekkä, bu ulemay Rabbani, Hudaýlykly ulemala, be etibarı kara makam wezife bezaý pygamberan garadaryn. Şolar pygamberliň jaýynda otyrlar diýýär. Ýani pygamberler, Beni Israiliň pygamberleri barmyşyk, şu zamanda hakkani ulamalar ki, wagan haka talaş etýänler bolsa, şolar Beni Israiliň pygamberleri ýalak şu forum dereje we makamlary bar diýýär şolar. Onam şu Ýahudiler bar, Ýahudiler hemişe de şu forum bolupdyrlar da. Şu zamanda da şeýle. Köp ulamalary öldürýän şolar ýani Hudaý saklasyn ýani. Bu hadysda gelýär, Ebu Ubeýde bin Jerrah radiyallahu anhu Bir, bir gün Pygamber Aleyhisselam sorapdyr. Ya Resulallah diýipdir, Eyyun nasi eşeddu adaben yevmel kıyame. Ertir kıyamet güni adamda iň kiseme azaba düşjekde azabyň gatyzy kimiňki diýipdir. Pygamberimiz aýtdy diýýär, Rajulun katala nebiýen. Bir adam iki pygamber öldürse, ew rajulan ýa bir adam öldürse ki emere bil ma'ruf we nehu anil munkar diýip. Ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarýan adam öldürse, ýa-da pygamber öldüren adam şoň azaby hemme azaplardan güýçli boljak diýýär. O bir hadysda gelýär, Ki Pygamber sallallahu näme diýipdir? Iň gadap, gaty azap kimiňki? Rajulun, iň gaty azap ol bir erkek zenanaňky. Erkek adam ki amara bil munkar. Telekä buýurýar. We nehu anil ma'ruf, ýagşydan gaýtarýar. Biziň aramyzda şu wagt kän näme şu? Telekä buýurýarlar da. Aý nätip gezipýäň? Beýtip bermelidir. Gaty tutup bermelidir. O bir biz maňa diýdi, biz siz gaty tutýaňyz diýdi. Men men gaty tutamda, biz dogry tutjak bolýas diýdim men. Gatylyk men Hudaýyň aýdanyndan çykanman, pygamberiň aýdanyndan çykanman. Men siz gyşyk tutýaňyz diýdim, bize gaty tutýaňyz diýdim. Ýok, biz siz gyşyk tutýaňyz, biz dogry tutjak bolýas diýdim. Dogry tutýan adam bilen siz gaty tutýaňyz diýdi. Gatylyk nirde? Meger näme alty wagt namaz bar diýlipdirmi? Ýa ömrüňde iki tarap haja gitmeli diýipdirlermi? Ýok, şerigatdaky bar aýdylýar. Muňa gaty tutmak diýilmeýär. Ýene bir rowaýatda gelýär ki, iň ki gata, gaty azap ol bir adamyň ki pygamber şony öldüripdir diýýär. Ki Ubeý ibn Halaf kim öldürýär? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öldüripdir yani. Hawa. Ondan sonra Allah tebarek ve teala yine näme diýýär? Febeşşirhum bi azabin alim. Şolara bir buşluk bir azaby dertnak. Yani olar ki kim? İnnellezine bi şek olar ki yekfuruna bi ayatillah. Allah Taala'nın ahkamatlaryny inkar etýärler. We ýagtulunen-nebiýýine bigaýri hak, nahak pygamberleri öldürýärler. We ýagtulunellezine ýa'murune bil-kisti minen-nas, adamlardan şerigata buýurýan adamlary öldürýärler. Şularyň başyna näme boljak? Febeşşirhum bi'azabin elim, olary buşluk bir bir azaby dertnak bilen. Tefsirinde näme gelýär? Azim ferman ilahi sabit mişebet. Hudaý Tagala şu aýdandan sabit bolýar. Ki muhalefan ulemaýy Rabbani, hudaýlykly ulamalara ters durmaklyk der her zaman ki başan doçar azaby dertnak ilahi haşan. Hudaý Tagala şony hem şu dünýede tutjak diýipdir, hem o dünýede tutjak bolany aýtýar bilýäňmi? O zaman şu taýdan aýtjak bolýanym, şu muratda-da biz gaty habardar bolmaly-da. Bir wagt sen bir iş etýärsiň-de, ýagşylyk etýäň oňa-muňa, her bir ýagşylyk, oňam niýetiň näme sogap? Taňryýalka-da hantama-da. Teşekkur da hantamada. Jezakumullah haýryn hantamada. Kuranda gelýär, la nuridu minkum jazaa we la şukura diýýär. Jeza sizden hiç zat jezakumullah hiç zat hantamada diýýär. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Şu kıyamatyň gaty günü bar, biz şondan gorkýarys. Ýene görä ýagşylyk etýän adam Hudaý üçin etmeli. Emma ýagşylyk edilen adam näme etmeli? Oň wezipesi näme? Pygamber Mukaddes näme diýýär? Men lem ýeşkurin nas, lem ýeşkuril Halyk. Saňa bir bende ýagşylyk etdimi, sen şondan teşekkür edip, şondan gadyrdan bolmasaň, Hudaýy-da dogrudyr bilmersiň diýipdir. Biz gowulyk etýäris, ulama bolsun, ahun bolsun, her kim bolsun. Biziň wezipämiz Hudaý üçin bolmak. Hudaý üçin etmek, Taňryny kanahat bolmaklyk. Emma tarapy mukabylymyzda-da wezipe bar ýaly. Teşekkür etmek, gadyrdan bolmak, ehtiram goýmak onuň-da wezipesi. Etmese näme bolýar? Yzy şoň ýani mahrum bolmaklyga barýar, bilýäňmi? Mahrum bolmaklyga barýar. Onuň üstade Allah tebarek we taala pak kelamyň tefsirinde ýene-de üstade ýaňky ýa'muruna bil qist Ýagşa çagyrýarlar diýip şol emr märuf nehiz müňker etmekligiň magamynyň hakynda ulamalar şada gürrüň edipdir. Ki aýtýar şada ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmak ummata wajyp diýýär-de. Biziň boýnumyza teblig etmeklik, ýagşa çagyrmak ýamandan gaýtarmak. Şu wajyp. Teblig diýen jemaat teblige gitmek menzur däl. Jemaat teblig bir dogry amuzişi gidip özüň eýerlemeli, özüň taýýarlyk görmeli. O öwrenmeden şeý bola. Ýagşy hasap ýamandan gaýtarmak şu öýüňde, eçerde, daşarda, dogan gardaşyň arasynda ýagşy çagyryp ýamandan gaýtarmak. Eger farz terk bolsa farz, wajyp terk bolsa wajyp, sünnet terk bolsa sünnet, mustahap terk bolsa mustahap. Görmeli näme terk bolupdy, şo tada şony biziň boýumyza wajyp. Indi bir zat bar, şony wajyby näme forma bitirmeli? Şo tada aýtmalymy, näme forma aýtmaly, näme aýtmaly, näme suratynda aýtmaly? Şuny hetmen gidip öwrenmek bolýar. Men towsiýem şi, her musulman başarsa tebliğ ýoluna 4 aý çyksyn yani. E, çyndan şonda sen tälim bolýaň da. Sen şu kalbyň meriz bolanda ne yaparım? Bir masany ýatýaň. Bilýäňmi? Näde ýatýarsyň, o da şo jüre. Gitmeli bir özüň eýerlemeli, taýýarlyk görmeli, öwrenmeli şony. Namaz okyman ýa höý näme, munda bolakam düýe boljagyň sen diýip. Bu da maňa dawat beripdi. Emr maruf diýmeli şoňa. Oglanjyklar gelýär metjide kawlap görýär. Soň gelmer ýaly gatyp görýär. Näme şi? Näme şol ugrun bilen akda bilýän. Eşege minjek bolanda ugry bar hajy. Eşek şeýle duran bolsa, çyn solundan barmaly. Sagyndan barsan depse bar, dogry manyňa degýär. Şeýle aýlanýar daň aýagy. Eşege minjek bolsaň ýoly bar. Eşege minjek bolsaň sagyndan barsaň o da şallak atsa bar, dogry manyň ýarýar. Adamda dawat bermeň ýoly bar, gitmeli, öwrenmeli. Taki bar, ýol açylsynlar şu gyşyň gysgajyk günleri, uzak gijeleri, beterin wagt, zenan oglansoň harjy borjuny gözläp, dawat tebliga çykmaklyk öwrenmeden üçin, şo nädir wajyp dagy, şu wajyby ýerine ýetirmeden üçin gidip şoňa döwre görmeli ýani. Ondan soran da Saad Peygamber hadis aýtdyr. Men emre bil ma'ruf her kim ýagşa çagyrsa, we neha anil munkar telekeden gaýdarsa, fe huwe halifetullahi taala. Allah'tan halifeti şo diýýär. Ýeriň ýüzünde sen halifetullah bolýaň. We halifeti Rasuli pygamberiň da şo bunuň halifeti bolýarsyň. Ýani şoň işini edip ýa diýip aýtdygy. We halifeti kitabi Kuranyň sen diýipdir halifeti bolýaň. Ýani şony ýeriň ýüzünde ýördüp ýören adam bolýan diýipdir. Şu forum ýagşa çagyrmak, ýamandan gaýtarmak möhüm zat ýani. Ýöne ýaňky öwrenmek gerekdir. Bar-da şo bir çiz tebliğ eder men görýän-de. Dükanda otyň o-da ol aňyrdan gelýär, aý gelýär-ow diýen. Geldim geldim nahmeduhu we nusalli gürrüň bermäne başlaýar. Baba bir işli ba, dertli ba, haçan aýtmaly, hem näme aýtmaly, näme aýtmaly, näme bir ugry bar-da sen, ugur, ugruny biler ah. Gaýtam dawat berip ýigrendirýär adamlary özünden. Diýanatdan berip. Arada biri gelýär, ýakasy açyk, aýagyny dempaýy, gapy-gapy aýlanyp gelip, eý, gözüňe dönüne, zat tapmadyň geýmäne men diýip. Pygamber aleyhisselam bir ilik sefil iberende awadandan awadan, gawdan gawy, ökdeden ökdäni ibermişdik. Sen namaýende ha mesleňgi. Namaýende diýana sen onu degin başyň gözli. Ýaka bolsa açygyly, aýagyna dempaýy, aýakda diýseň baraň baldyryň orta arasynda. Balagy. Pygamber sünneti dogry sünneti. Emma etekde de goýsaň bolýar şo ştada. Şo da bolanda sünnet terk bolup batan aga. Mowlana Omar Serbazi rahmetullahi aleyh biz Kuhwende gördük-de, Kuhwende baldyrynyň ortasyndan balagy. Emma Serbazda da gördük etekden. Topuň dogry, üsti jaganda. Ne beýtýär diýip sorag bolanda, am adam, awam adam, şäheriň adamlary masgara edip bir zat dinden çykarmasyn diýipdir. O-da sünnet, bu-da sünnet. Gürrüň de sada mustahabyň gürrüňi-da. Balaň galdyrmaklyk ýoly hol höküm bar. Topuň ki basyrly bolmaly däl. Emma göýäň dogrymaklyk diňe istihbaby we mustahabyň gürrüňi-da. Huzum şu taýdan wede, şiýäni bize bir borç, ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmaklyk gaty ýäni bar hem bize gerek. Ýene-de bir aýtýar. Ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmaly diýende hemme fakat wagyz-nesihatyň gürrüňi däl diýýär-de. Hamana diýýär muallema mudarrisan mudarrisan dini. Size ders berip diýýär. Waizany muhlis. Nebisendigan bir kitap berýär, ýagşa çagyrýar. We muballagan tebliğ etýärler. Heme inha der surdaşany ihlas amran bil maruf nahiyan az munkar diýär. Şoň hemmesi ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarýan. Hetmin hemme tebliğ bolup gapy gapy aýlanmaly diýen gürrüň ýok. Her kim näme elinden gelýär. Oňa gitmege özüň eýerläp taýýarlyk görmeden çürim. Özüň düzmeden çürim. Bärde ne yaparım elinden gelýär. Şola-da der megamy halafet-i ilahi we halafet-i nübüwwet karar deren. Her kim elli öz gelýän elinden gelýän mygdarça bir hem maly bar. Kepläp bilen, şon ýaly adamlar iberýär Allah Tagalaň ýoluna. Ýa çyn manahym gawja gawja mollalar harç berýär. Ertir gün manahym okytýar. Gelýär dine zähmet çekýärler. Ýa mekdep ýörtýär. Şulaň her gaýsynyň öz jaýynda özi edip bilmese-de şol ugurda gelip beren adamlaň jümlesinden sanaljak ýani. Pygamberimiz soralypdyr, Homşdadan, Ýa Resulallah, adamlaryň içinde iň gawy adam kim ýa Resulallah diýipdirler. Pygamberimiz näme diýýär? Ýagşa çagyrýan, telekeden gaýtarýan, öz muttagy bolsun diýipdir, ýöne günäden gaçsyn we diýipdir, seleýere hem kän etsin diýipdir. Dogan gardaşyna kän barýan adamlar diýipdir. Ýene bir hadysda gelýär ki, ýagşa çagyrma, ýamandan gaýtarma üç bölek. Eliň bilen, diliň bilen, ýürekden kyn bolmakdyr. Eliň bilen kimiňki? Patyşalaryňky. Ertir kyýamatda şu patyşalardan sorajak şu zatda. Dil bilen kim ulamalaňky? Ýa ulamalaň ýany oturan adamlaňky? Ýürekden kyn görmeklik diňe her bir musulmanyň işi elbetde. Oşa da hadysda gelýär da, Pygamber Muhammed mübarek sözünde gelýär. Bir adam bar, baý. Maly bol, osam fesat etýär, küle günäkärçilikde gezip ýör. O tada bir däne garyp bar, mally ýok. Malym bolsa men-de şeýtjek-dä, falan etjek-dä diýip, o-da çyny bilen. Ikisiniň-de günäsi ýetseň diýipdir Pygamber aleyhissalam. Oňky ýok etjekden, bu ba edip dur. Men onuň tersine aýtýan şuny-da. Gawdan gaw adam bar, hadysda gelýär-de. Harç edip gezipýär, borç edip gezipýär. Haýsy hesap bolsa goýanak. Başga bir garyp bar, o-da ýürekden şony gawy görýär. Wah, mende bolsa men etjek zat diýýär. Nebi aleyhisselam näme diýýär? Sogaplar etseň diýýär. Oşa taýdan şoňa gaty habardar bolmaklyk gerek ýani. Ondan soňra bir taýda gelipdir ki Nälekem öldürmäň gürrüň gelýär-de. We ýaktulunellezine ýa'muruna bil qist. Dogruçylyga çagyryp bilen adamy öldürýärler diýýär. Onsa hadysda gelýär, bir adam hemişe diýanat ugurda giň meýdanda gezipýär, tamadam eken nahak gana el bulaşmasa diýipdir, bilýäňmi? Nahak gana el bulaşýar. Şonda adam Hudaý Tagalaň küllen marahim ähdi peýmandan çykan adam bolýarsyň. Ony öwrüläp, toba edip-de bagyşlandyrmaklyk asan zat däl, Hudaý Tagala Erhamur Rahimindir, gaty kyn zat ýöne. Çyndan toba edip, çyndan öwrülse, ol başga bir gürrüň bilýäňmi? Sahabalaryň wagtynda Muhallim bin Jussame diýen bir adam birini öldüripdir. Oňa olar gysas etjekler muny. Oňam şonda Nebi Aleyhisselam ara düşýär, adam ara düşýär. Oňam elden diýen şu wagt bermeli, elden diýen öwrüp baramda bermeli, han razy etýärler. Oňam gelsin şo diýýär. Oňam ýaňky gelýär. Dony zady eýni bir çirik ýalak bir hakyt adam öldürmäne gaýdarlygy belli diýýär-de. Bolup durşy bir oba arasynda gezip adam däl. Oňam ýagdaýyny soraýar. Oňam näme bolup geldiň Medinede öldüripdir. Näce bolup geldiň? Oňam Pygamber Aleyhisselam şondan soraýar. Sen musulman bolup öldürdiňmi şony diýýär. Ýa ol kafirdiňmi, urup öldürdiňmi? Ýa ýok, musulman bolup öldürdiňmi? Ýa Resulullah musulmandym diýýär-de, musulman bolup öldürdim şony diýýär. O teoriýadäkiler-de Pygamber Aleyhisselam ýanyna iberipdir, bar saňa pygamber doga etsin diýenler. Pygamber şony elini galdyrýar olsa. Näme doga etse gowy? Allahumma la tagfir lehu diýipdir. Ýa Allah bagyşlama şony diýýär. Üç syrap doga etýär. Ýa Allah bagyşlama şony diýýär. Musulmany nahak öldürene pygamber haýyr doga etmepdir. Ta o da şu zadyň göz ýaşyny döküp gitýär o hulasa. Hulasa baryp üç günden soň ölýär. Osa muny gömýärler. Gabyr akýar, zyňýar diýip. Ýene gömýärler. Ýene zyňýar diýip. Ahyr eşegiň tezegi bilen bir zat bilen gömüpdirler. Pygamber Hudaý näme diýdi şonda? Allah Taala mundan tezekerägi-de gabyr aldy diýýär-de, Firaun ýaly adamlary. Ýöne şony size kökedi diýýär, ybrat bolmadan üçin diýýär. Musulmanyň La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip beren adamy öldürmeklik şirk Pygamber Aleyhisselam şoňa haýyr doga etmekdir ýani. Olar şu türkmen ilde pul ýygnaýarlar-a. Gatyllardan çyzyn. Eger hulasa bilmäni urupdyrlar, çakyşyp ölüpdir maşyn. Hulasa guşa gidipdirler, guş urjak bolup başyna başga bir zat degipdir. Hulasa gatly hataň gürrüň bilýäň. Gatly hata bolupdyr, bir bolmaz ýagdaý orta gelipdir. Onda kömekçi bolaýyn. Ne mukdary ki elimizden gelýär. Ýok. Gelip bilen latyň biri. Gapdalynda pyçak, awala palança adam pyçaklan adam. Ýene-de oň gözi ýaş döküp, oglanjygy bar, falany bar. Oglanjygy bar, kabul, o näçe sorum, näçe zenanany dul etdi ol, näçe oglanjygy ýetim etdi munda ol, näçe adam pelek edip-de, ölýänçä agsaklap gezip ýör. Ol adamlara ebet kömekçi bolmaly däldir. Her kim bolsun, men garny bir doganym bolsun, fark etmeýär. Gözde şu gatyl ýeke gatyl bolupdy, pul ýontdy. Wagym tahkyk et, bir ýalňyşlygyň üstüne bolan zatmy? Arada bir maňa zeň urdy. Şeýle şeýle. Molla täze sen näme diýýän diýip. Näme boldy men şeýle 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 oglum öldürdi diýe falan diýe. O näme boldy sen men diýdim. Zol üstüme döküp durla diýe bagşa diýip diýe. Men näme forma öldürip diýdim. Oňa walla näçe adam öldürip olar diýdi. Näçe adam pelek etdi diýdi. Mende ebet bagyşlama şony diýdi. Ol adamlara rehim etmeklik, jamaa zulm etmeklik da. Şunda bilem aýtýan zadymy, her kim bolsun, men garnym bir oglum bolsun, Hudaý saklasyn, haka durmaly, nahaka kömekçi bolmaly däl diýen. Haos suratynda. Näçe boldy Nuretdin? Ýere 45 doldumy? Şoň batyny aýryp goýmaly. Ýere şoň 45 doldy. Men ne daha gürrüň berjek. Nagmy diýip mutala etip goýdum gürrüň berjek diýip. Hop galan gürrüň inşallah nesip bolsa nüksesi aýdaryn. Allah Teala Kur'anda bir zat diýýär-de, köp zatlar aýdypdyr. Kad aflaha men tezekka diýýär Allah Teala. Gat'an hoşbagt boldy ol erkek zenan ki özüni arassalady diýýär-de. Ýani nefsiň öňüne geçdi, şeýtanyň öňünde durdy, özüni şerigata görä eden adam. Ha. Onsoň Allah Teala başga bir aýatda näme diýýär? Belillahu yuzekki men yeşe diýýär. Belki Hudaý Taala kim islese arassalaýar diýýär-de. Kad aflaha men zekkaha. Gaten hoşbagt ol adam özüni arassalady diýip dupsada. Indi özüň özüňi arassalan ýaly bolýaň-da. Emma o tarapdan näme diýýär Hudaý Taala? Belillahu yuzekki men ýeşe. Belki Hudaý Taala her kim islese arassalaýar diýýär. Näme manada? Hudaý towfyk bermese bolanak. Allah Taala towfyk bermese bolmaýar günäden gaçmak, dogrulanmak, düzelmek. Ondan soň doga etmeklik beter möhüm-da. Hasan uzak gijele irräkden ýatyp, hol gijäň bir wagtynda täheccüd okyp, Ýa Allah, palan günä mende bar, palan günä mende bar, palan el edilmän on, hele erkek her bir zady iki agza bar. Ýa Allah, maňa towfyk ber, şu günäni terk edeýin, şundan aýrylaýyn, şeýdeýin, etjek haýyr işleriňe doga etmeli, etmejek günäleriňe doga etmeli we gawy adamlar bilen oturyşyp durmaly, teleke adamlardan-da göwräni çekmeli. Inşallah şu üç zat bizde bolsa bar, biz uzak gideris inşallah. Üç iş şo bolsa, doga etmeli, Ýagşy adamlar bilen gezmeli. Teleke adamdan göwräni çekmeli. Teleke diýeni ýaňy aýtdym, ol şerigat depeläp beren. Be her näbi. Türkmen şu teleke diýende arak içýän ýadyna düşýär-de. Binamaz, bethijap, bihijap, her bir suratynda bolsun. Be hiç onwan günäkärçilige kömekçi bolmaly däl. Her kim bolsun, toýun dogry tutmaýar dämi? Barma. Gewün gören jennet görmer diýýär türkmen türkmenler. Gewün gören jennet görmer ýani. Gewün görmek gowy zat. Emma Hudaý Taaladan hiç kim gören däl ki saňa. Maňa saňa Hudaýdan gören kim bar? Iýeriň şondan, içeriň şondan, geýeriň şondan, müneriň şondan, baba kalbyň şoň elinde. Hemme zat şol aýlap dur. Käwagtda ýüzüň bir sorum bolýandyr, bir sançasak ýadak bilýäň, bolýaňyz dämi? Bir hormak bolýar, ýüzüň agym dönüm bolýar. Men şonda doga etýän, Allah haýat bere, ony ýaşaýly. Diniň üçin zähmet çekeýin, haçan gitjegimizi däl. Haçan gitjegimizi däl. Göwün gören jennet görmer, şerigat defeläp adam göwüni görmeli näden? Her kim bolsun, göter göter taýak göter gurha gurmaz ýa sadylyk bilen men seň toýuňa baryp bilmeýän. Arada Mufti Zekeriýa sahab ussatdan soradylar. Biri äkerden gurdurýar. Hop, şu gün gurdurypdyr, ne ertir men toýuna baraýynmy diýdi, barma diýýär. Be emeli täýitda. Sen şu gün baraňda näme, ertir baraňda näme? Bi hiç olman. Allah Taala näme diýýär? Ve la taawanu alel ismi vel udwan. Kömekçi bolmaň günäkärçilige, tejawuz etmeklige. Ve taawanu alel birri ve takwa. Gawulyga, Hudaý Taalanyň gorkmaklyga kömekçi boluň diýýär, bilýäň? Musulmançylykda olakan wezipe şo-da. Musulmançylykda olakan wezipe şo. Ne takwa diýilýär? Takwa kän namaz okamak däl, kän araza tutmak däl. Takwa diýenler günäden gaçmaklyk, nafermanydan gaçmaklyk, has-da şi günäkärçilige kömekçi bolmaklyk. Dost dost mamla ras. Ýa uşra utup asly näme diýdik? Ýeriň gawşurap duruň, we nahlau rahat etjek, we netruku terk etjek kimi? Men ýepjirk ýaly her kim saňa ters bolsa, biz bizardyr sa diýip duň sen. Bizarlygyň amally şony kök etmeklik gerek ta. Esl şi diýanatda şu bolmasa bolmaýar. La ikraha fid din. Dini kabul etmeklikde mejburçylyk ýok. Kad tebeyyene rüşdü minel gayy. Allah Teala hidaýet näme gomrahy belli bolgulýar. Femen yekfur bit tagut. Her kim şerigata ters zady inkar etse, şerigata ters bolup beren inkar etse, şerigata ters bolup beren ýoldaş bolmasa, We yu'min billahi Allaha iman etse, fekad istemseke bil urwetil wuthka, gaýym tutgyn şo tutugullyýa, la infisama leha, oňa üzülmeklik ýok diýipdir. Wallahu semiun alim. Indi bolsa şi Hocam femen yekfur bit tagut gelmeli. Şerigaty ters zatdan göwräni çekmeli, o zaman Hudaýa ýabyşmaly. Sure Haşryň ahyry bardy oky, 28-nji paraň başyndadyr. La tejidu kawmen bir kowmy tapmarsyň yu'minune billahi wal yevmil ahir. Ol kowm Allah bilen kyýamata iman eden bolsun, iman bola bola yuwadduna dostluk etsinler. Kim bilen? Men haddallaha we rasulahu. Allah bilen pygamberi ters bolup berenler bilen dostluk etsinler. Beýle bir kowum tapmarsyň diýýär Hudaý Taala. Iman bola-bola, ýene ýuwadduna muhabbet etsinler, gatnaşsynlar, otursynlar, gawulyk etsinler, dostluk etsinler, kim bilen? Men haddallaha we rasulahu, Hudaý bilen pygamberi ters duranlar bilen dostluk etsin, Hudaý Teala beýle bir kowum tapmarsyň diýýär. Ýa Allah biz tapygyly türkmenler şu wagt şeýle köpüsi. Tapmarsyň diýip aýtdygy näme diýip aýtdygy? Bolmaýar şu iman dogry däl diýip aýtdygy-da. Näme? Kim bolsa bolaýar. Welew kanu abahum, atasy bolsun diýe tersleşýän. Ew ebnahum oglan uşagy bolsun diýe. Ew ihwanum doganlary bolsun diýe. Ew aşiretum taýfasy bolsun diýe. Küllen däli bolma bilen şeýle. Eneň bilen tarap, ataň bilen tarap, doganlaň bilen tarap, taýfaň bilen tarap, tohum diýjeň bilen tarap. Oňa Allah näme diýýär? Ulaike şu jemaat, şu jemaaty ki Allah taala razy etjek bolup ataň göwnüne degip du, eneň göwnüne degip du, kakaň göwnüne degip du, dogan gardaşyň göwnüne degip du, ulaike ketebe fi kulubihimul iman. Allah şol adamlaryň ýüreklerine iman nakş edildi. Rab siňdirýär otam şonda imany. Wa eýedehum bi ruhim min. Allah öz mededi bilen şony kömek etjek diýýär. Ve yudkhiluhum cennetin tecri. Kyýamatda jennete saljak diýipdir. Ulaike hizbullah. Hizbullah şula diýýär Hudaý Taala. Allaň jemaatçyly diýipdir da bilýäň. Soň dogry diýse diýsinler, pygambere däl diýmekdirler näme? Maňa saňa kim a biz däl diýilmer ýaly. Pygambere däl diýipdirler. Maňa saňa däl diýdirjek ýa bolýaň. Diýse diýip galsyn. Maňa saňa milletiň berajak bir aýal. O-da pullyny berýärler, o-da täze Hudaýdan ýazanyny berýärler. Erçek halk näme ahymy? Halkdan näme peýda bar? Suw puluň berýän, bark puluň berýän, gäz puluň berýän, alsa şu öýde çörek barmy diýip soraýan barmy? Aslynda sen gelip halyň soraýan barmy şu? Işiň zawody men hyzmatda ha diýen barmy? Kim sen men işi bar? Her kim öz işi bilen seniň Hudaý özi o millet çekip gelip bir menmi? Ony üzre däl tutma. Eýni Allah tebarek we taala şu wagt biziň her gaýsymyz bilen şu puluň taalluky bar ki ýekeje bendesi bar ýaly. Kalbyň gurdurypdy, dogaňy eşidipdi, esasy jogap berýär. Hemme zadyň şo bilen ýekeje bendesi bar ýalak, biz-de şo puluň ýekeje men şoň bendesi ýalak bolmaly. Halk etse etsin, etmese etmesin. Halk bilen näme işiň bar? Bir göre geljek bize diýýär türkmen. Hemçeräýse Hudaý bol Hudaý. Şol Hudaýly bolan şu näçe milliard bendäň arasynda biziň her gaýsymyzda şo gadar teweccüh bar ki, ýekeje bir bendesi bar ýalak, biz-de şo Hudaý bilen ýekeje şoň bendesi ýalak bolmaly. Halk her näme diýsin bilýäňmi? Allah towfyk bersin. Ýöne şu üç zat möhüm zat. Doga möhüm, buden ba huban dogry ýerde zat. Doga etmeli, gawla bilen bolmaly, terekeden gönä çekmeli. Şuň berekedi inşallah biz uzak gider. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.